Magtymyl pragy. Uç kılly. Abdullah gitti diýip umyd edipdim. Bedergenler gelip ondan uç kılly. Mejnun bolup dağdan dağa gedipdim. Galat dolly. Gamly köňlüm öç kılly. Gamdan dolup gally. Boşan başlarım. Göz yumanly, şatyllylar gaşlarym, Gurhan okap geden deňe duşlarym, mal isteyip çete barıp seç kılly. Elip kaddım bolup bardy, neyley, nun, kepenler lavasym, iştegimdir hun, kaysy, anyk gelin, eyle de mejnun, iýlen günden onu aýra saç kılly. Otly libas pelek maňa geýdirip, yaksam diýdi, gül ýüzemi soýdurup, bina kıllym, golla barym köýdürüp, şeytan demin urdy, sewdam puç boldy. Kapat içre galmış, kuşlar garaşyp, dura bilmez atlar böküp, dızaşyp, aşkın köçesine düşdüm adaşyp, yasawullar gelip, göwnüm paç kılly. Magtymly, munna gelen görüşüp, öttüler duşumdan, atın sürüşüp, deňim duşum Medinäge ýerişip, ýeke gallym, sırdaşlarym haç kılly.